Ey hacı dädeli. Ey yaş oğlanlar. Ey jawon oğlanlar. Ey 25, 20, 30, 40, 50 yaşında olan adamlar. Oğlanın şoğumuzu terbiyet beremiz dedi. Şuurunu terbiyete salmalı yankı vurun. Hakkının çattığından, ulaştığından düşündürmeliler şuurun. Yani bir neçe şehirlerin içinde hamana ene ata şey etmesin ki oğulgıydı düşündüren zadı şu olupdur. Näme olupdur? Fakat özüne yetişmeli olupdur. O özüne yetişmeli yani näme? Fakat şikpuş olmalı. Bir qıyız te 30 yaşaçılı en atasının öwründen zadı fakat papaca gezmek bolupdur. Kıyamet gün görürsünüz. Şayet menden bir mahal bir toğra adam qıyın görsün ya ağır görsün. Kıyamet gün görürsünüz. En atan uluqon eden hıyanatı daş oğulgıydına. Uluqon eden hıyanatı o şu en ata kıyamet oğulgıydından kaçışını görün. Allah ediyamın Kur'an-ı Kerim'de. Näme deyip şu 20 yaşayança oğulgıydını öwreden zadı fakat arasta giymeli, ovadan giymeli, halkın gözünü ovadan görmeli. Falanın gıydı ovadan cegmaşkeye, falanın oğlup papaca gediye, saçsayı, ögün maşıyı, hoş tip olmalı, şik puş olmalı, fakat şon menen uloldıptır da. Ohum şon menen ulolanına 30 yaş ya öğleninden sonra, ya gelin olanından sonra ne zindigiğin uğrunmeliye. Ne sabır biliye, ne mehabbet biliye, ne ihtiram biliye, ne rehm biliye, ne halkı biliye, ne milleti biliye, ne garip biliye, ne yetim biliye. Ey men ärimdir o, ey men zenanamdır o, ey men oğlonşoğumdur o. Hiç bernamadan tut pakta. Aslen bernaması yokta. Birce bernaması var. Papaca maşkeymeli, arastaca gezmeli hamana. Özüne yetişmek şoň menen tabir bolupdyr o, şoň menen ne terbiyet tapdyr o, şoň menen ne ulalpdyr da pakir çık. Başa hiç tak terbiyetine goýulmandyr da. Fakat papaca gezmeli. Ohan şoň menen ulalan geliller ya qyýdylar var da erkekden anne bar az diýil ya ýogy meňde işdiýil elbetde kännema. Ýöne şoň menen ulalan zenanalar näme bolýar? Şu terbiyet bilen ulalan geliller zenanalar qyýdylar. 40 ýaşa var ya da oğlun şoklu zenana bolupdyr. Häzirde bir ayatda toýda oturanna şu falanyň giyen egin maş oňa gelişmeye, falanyň giyen egin maş beter maskhara, falanyň egin maş şoňa gelişýe ömrüni şeýtip geçirip otýar. Oğlanın şoklu bolupdyr, şat aqtykly bolan bolsunda. Häzirde biçare şo bername bilen bar ya. Hamana arkadaky uluqon taplo benerdaşy, aman awadalla. Şonmyň jaýy işi awadan bolmaly, görnýärliň ýüzüni açmaly, hawasyny açmaly. Bir gül var. Bir guldan işi awadallyk, bir qurjak bada işi awadallyk. Ey cemaat, meger insan tekkare fakat bir cedat elinden geliyor, o da fakat awadallyk mı? Yani insan şeyle bir erzeşte atmı? Hani insanın sabri, hani insanın feriştegûneligi, hani hıdmati, hani yaxşılığı, hani rehmi, hani ihtirami, hani mehabbeti, hani can feda bolmagy, hani halka yaxşılığını yetirmeligi, hani yüreği ağırıp duran Allah kuvvet bermegi, hani Allah'ın huzuruna durup ferişte sifet bolup Allah'ını zikretmegi, hani dünyasını ve kabrini nurani etmegi, hani bir tovar pirler zikre oturanına bidat Allah'ın huzuruna girýänmişdikle, feriştelerin tesbihini işleýänmişdikle, oturan yerlerini zikre girýänmişdikle, ruhları asmana gaşyn gitýänmişdik, feriştelerin tesbihini işleýänmişdiklerde. O ýagdaýla näme qalmaly? Bir cedat ba şehre çıkanna ya millete gidenne ya toýa gidenne ya aýada gidenne şik puş bolmaly, hoş tip bolmaly, gitmeli gelmeli. Fakat şuň üstüne ömür geçirmäge beýle bir erzeş tapma adam. Hani insanın gadasati, hani insanın teberrikligi, hani insanın keramati, hani kursoğunu geçirmeli nurla, hani Allah bilen arasynda irtibatla. Hani inata näme diýip aýtmady bu zatlar. Yo öwreden zat ýok onu. Fakat hoş tip şikpuş git gel palanyň gelini, palanyň ogly, palanyň qyýdy, owadan jegin maşgaýa arastaja papaja şeýtip ömrüni geçirýär. Bir
ters yorayan adam aydara ahun şik puş olmalı diye vaytiya dip. Aklına dönen. Meger şu gurrun aydılıyam. Gurrun insan fakat tek kare, iki kare, bir kare der ki fakat şu avadallığının üstünde gurrun etsin. Aydiyan ki şoň menen terbiyet tafan ulukon zenanılı va utonanak häzirde oňmyň gözi halkyň egin maşynda da oň egin baş gelişikli, oň egin baş gelişikli, oň egin baş gelişikli, oň baş gelişikli. Şoň menen geçirip barýar. Hudaýa näme jogap bermeli? İşte kabrine näme diýjek kam? Ya ölmer mi qadiyam? Qara ýere girmer mi qadiyam? Bular bir ak nasihat dälmay, bular bir insanyň ýeki billep ýazyp goýmaly dämay. Kanının içine geçirmeli gurrunlar dälmay bula. Ýeki hemmämiziň başynda bir insan saz gurrunlar ahim bula. Haklyňda bir nur hili, zindigiňde bir ruh hili, adamyň kuwaty bir gurrunlar, adamyň enerjisi, adamyň ışky, adamyň bir insaniýet bolup ýaşamagy, adamyň bir bagşlan şeytan sıfatdan aýrylyp Müslüman sıfat, ferişte sıfat bolup yaşaman gurrunları bila. Dirman gurrunlar hayf ki bir neçe adamları häzire nesip edenek, nesip etmänini ömrü geçip barýa, belkim bir ýanky adam ýanyk o benine gelip bidirek gurrunlar Resulullah'ın aydandan soňramda ýene bir wagt nesip edipdir. Peýgamberiň huzurunda durup Müslüman bolupdyr. Belkim ol adamları da kalp Allah'ın eline, tevfik Allah'ın eline, hemmemiz Huda iman avreyden ayırmasın. Bir kim şol adamların dur kulağına var, bir yüreğini giyirip, kendi ilgunumuzun içinde vur, iman bereketi yürüyase inşallah. Allah Teala dünya ve ahiretiniz abad etsin. Huda canınıza, malınıza bereket versin. Allah ak zindigiyi düşünüp, iman baylığına yaşamak hemmemize nesip etsin. Yaşayışınız nurdan dolu olsun. Allah davaları, narahatçılıkları, müşkülleri yengil etsin, ansat etsin. Aziz vatanımızda aman emniyetlik, mehabbet, ittihat yürüsün. Ak iman, ak akidamız yürüyüp dursun inşallah. Bir alhamdülillah kul huvallah okuyayın, ötüllün ruhunu bahşedeyin inşallah. Bir ahir zaman moluptur, ölümde biterken moluptur. Biduni sebep ve sebepli. Hem sebep bilen hem sebepsiz. Nahat ölüm kan bolupdur. Allah hiç gaýsyňyz iman baýlygyndan aýyrmasın. İnşallah